Öýdäkileri odaçylyk uratdym diýjek bolýan. Indi düşündiňmi? Salam alik Zülün Nogonjan. Alik salam. Gelin geçin. Selvi, men sana aýtmaly bir zadym bar. Biziň oýtak diýpem bar. Ana soň diýen etimde bilýärmi näme ýazgyny gördüm? Näme ýazylypdyr diýdiň? Dolunay diýip ýazgyny gördüm. Begeneniňe deýäýse keşke. Ola men söýýär. Menem bolýar. Bollugy barda. Dolunay! Başar, Hem Dolunay nerede? öýde mihmanma. Dolanay jany sorap guduçulga gelipdir. Kudoçuluğa? Sen murdur wakaly. Täşli. Men sana beren o adamda durýan. Şoň çinem dost, men sana öz razylygym berýän. Onda näme? Toy bolanakda. Sen öň toya taýýarlygyny görüp, hem Dolunayjan çagyr men ýanyma. Dolanay, soňa maňa bir zada bolýar diýip daşaryk çykdy. Soňa men onu hemraň uradyp barýanyny gördüm-de. Hemra? Sen şu wagtda çelli nerede boldun? Kaka?